Obada käwagtlar belli alkaşlar bolýa-da. Barmy siziň obaňyzda-da? Biziň obamyzda-da bardy biri. Onuň bu aýaly gowy adam bolansoň görgüli igenip-igenip ahyry muňa namaz öwretdi. Ýazyp aldy, muny öwrendi. Namaza durýar. Aýalam hamyr edip oturan gapdalynda. Okat-okatdy, aşak egildi. Sözi ýadyna düşenok. Heleý, Berdigulyň oglunyň ady nämedir-ä? Durdyguly. Ýo, beýleki. Hä, Sapargulymy? Ýu, körpesi-läý. Hä, Suhanguly. Taňryýalkasyn, heleý. Suhan Rebbel azym, Suhan Rebbel azym, Suhan. Aý, indi tüweleme bu sakal goýberdip, zat edip, öňki alkaşymyz ynha indi molla bolup barýa. Muny metjide ymam belleýäler. Metjitde wagyz-nesihat edip oturan. Metjide geleňizde orsuça gürlemäň. Külli günädir diýip otyrka, işigräkde içi işikde oturan çüýşedeş dostlarynyň biri, Molla aga diýdi on, jana köşek diýdi on, laby sadaka diýip bir zat zyňdy on, dawaý diýip aldy diýdi. Aý onda metjit-dä, muňa ol-bul düşýä garaz bir ýedi-sekiz million pul düşýä welin, menem ömrümde bir halal iş edeýin. Allajanam günämi geçer. Şu Aşgabada gidip ýetimler öýüne tabşyraýyn şu 8 million manady diýip, bir paketi doldurýa-da münýä poýza. Ýekeje özi bir kupede. Bir owadanja gelin geldi-de, Ýaşuly ýanyňyz boşmy? Howwa boş keýgim, geliň, geçiň. Aşgabadamy? Howwa, menem Aşgabada. Beýdip gitseg-ä ýüregimiz gysar, gel oýun oýnaly. Hä, näme oýnaly, keýgim, diýdim ony. Oho diýen oýun oýnaýaly. Wah, men bilemok-da, öwrederin häzir. Ynha, aňryňyzy bakyň. Men arkaňy sypamda bäriň bakaý. Bolýa, keýgim, diýip, aňyrsyny bakdy welin, daşky eşiklerini aýyrdy, diňe içki eşiginde ýalpyldap dur-da, näzijek gelin. Arkasyny sypalady ony yzyna öwrüldi-de, Oho! diýdi. Ana, eýýäm öwrenip başladyň-a. Hany, keýgim, senem onda aňryňa bak, diýdi. Ýaşuly adam bir ak köýnek, ak balak, başga näme bolsun onda. Sypyrdy-da, indi bäriň bakaý, diýdi ol. Oho! Haý, bolmady, ýaşuly, ýene aňryňa bak, diýdi. Ýene aňyrsyna bakdy. Ýöne men arkaň sypynçam gara şu gulagyňam dyk, gözüňem ýum diýdi diýýär. Wah, öňem gulagym kerräk dykylan ýaly diýip, onda-da dykdy diýýär gulagyny, gözünem ýumdy. Wagty bilen sypanak. Aý, keýgim, men üşejek bolýan, sypaweri diýip. Aý, ýuwaşjadan yzyna seretdi welin, ýaňky gelin ýok, pulam ýok, eşigem ýok. Oho! Nätsemkäm indi diýip, şu gapyny açyp yşyklaýardy, Heý, tanyş-biliş geçmezmikä? Bu ýa bu durşuma men nädip Aşgabada baryp düşerin diýip. Ahyry gördi ol birki sany arap gelýär diýýär. Deňinden geçirdi ýaňky araplary. Ak eşik, ak selleli. Ine, gapyny şakyr-şukur ýapdy-da, ine, prostiniň birine biline guşady, birinem egnine atdy, nawlyçkanam kellesine saratdy. Ýaňkylaň yzyna düşüberdi diýýär, Heý, tanyş-biliş duşmazmyka diýip. Birki wagon geçenden soň ýaňky araplar durdy-da, Ýaşuly, näme, senem oho oýnadyňmy? diýipdi.